Şulay etip 2021 yılғы Janisep neticeleri bilgili. Neler köremiz soň? İdel boyunda yaşauşy barlyk diýerlik halyklarının sany kimigen? Bu halyklar tillerinde süýleşүүçiler sany niçik özgergen? Eýdegiz garaýyk. 11 ýylda tatar tilinde süýleşүүçiler sany 24%-ga kimidi. Bu 1 milyon kişiden artyk digen söz. Başkırt tilinde süýleşүүçiler şuluk wagtda 6%-ga kimigen. 3-nji orunda Şuwaş tilin bilewçiler. Alarnyň sany 342 000 kişige, ýagny 33%-ga kimigen. Bu idel boýa tilleri arasında iň naşar көрsetkeçlerinden birisi. Erze we mokşy tillerinin haly tagynda awyrrak. Aktivistlar hakimiýet eligi halklaryny mardywalaşdyruu siýasetini alyp baradyp sany. Şoňa görä erze hem mokşylarynyň köbesi tuğan til bularak mardywa tilini körsetär. Şulay da mardywa tili dep atalawşy tilde süýleşүүçiler Russiýada 44%-ga kimigen. Mari tilinde süýleşүүçiler sany 30%-ga kimigen. Şuluk wagtda tau mari tilin bilewçiler sany özgermegen diýerlik. Alar 15 000 şamasy. Udmurt tilinde süýleşүүçiler sany ýakynça 21%-ga azaýgan. Bu 70 000 kişi. İdel boyunda şulay ok Komi-Permek tilinde süýleşүүçilerde ýaşy. Alarnyň sany 35%-ga kimigen. Ne bulgansyň? Ne işin elege tillerde süýleşүүçiler sany şulay kemi? Video astynda bu oňaýdan öz pikirleriňizni kaldyrygyz.